Assalamu alaikum Türkmen Portal web saytımızın mehriban tomuşçuları. Her yılın 10. dekabri, yani şu gün Nobel bayrağının davaralı koşurlayan günler mehriban. Bizim ortansızda şu bayrağın dörüş tarihi hakkında hut şu gününü yürüyte gurrun verme makul bildik. Nobel bayrağı dünyada en avrayıl halkara bayraklan biridir. Onu alma bağırlağlar, açışlar yadı olmasa medeniyetin, cemniyetin ötüşünü öz koşan, ulu koşanlar için yürüyte insanları, şahsiyetleri koşurluyor. Ne için Nobel bayrağı değil ya? Alfred Nobel şu bayrağı oylap tapan adamın adıdır. Gelin dünyada almın ötmeğini ulu koşan bu ütkoşuk adam hakkında käbir malumatları belip geçelim ve gepleşmeye başlar. Alfred Nobel 1833 yılda 21. oktyabrda Stockholm'da injenerlik maşgalasında eneden bolýar. Ol kimik, injener hemem oylap tapıcı bolupdyr. Alfred'in kakasy Emanuel Nobel'im injener hemem oylap tapıcı eken. 1894 yılda Nobel Bofors Metallurgiya konserni satın alýar. Soňlugy bilen ol ýarag öňürçileriň içinde eň ýerlerinden birini urýar. Öz ömrüne Nobel uly baýlyk toplapdyr. Onun esasy gadançy oylap tapyşlar bolupdyr. Alfred Nobel'in jemi 355 oylap tapışı var eken. Olaryň içinde suwasy mina, suwadyjy enjam, su ölçeýiji enjam, barometr ýaly bir giden şol döwrüň esasy zatlary orun aldyr. Nobel'in oylap tapan zatlarynyň içinde eň meşhur bolsa dinamit bolupdyr. Eň geňerim Nobel'in hiç hili ýokary bilim bolmady. Kakasynyň tapyp beren mugallimleri onu öýüne gatnadyp okudypdyrlar. Hemem ýaşyjyk oylap tapyjak gaty gowy özüne gerek bolan bilim beripdir. Alfred Nobel parahatçylygyň tarapdary eken, öz oylap tapyşlarynyň hem asuda durmuşda ulanmagyny üren islemenler. Ýöne onun oylap tapan zatlary esasan partlaýjylar we şoňa meňzeşdatlar bolan soň özüňiz bilýär. Şonuň üçin hem olar hemişe diýen ýaly ýarag öýnümçiligini ulanypdyr. Nobel ahir bir gün adamzat bu ýaraglardan gorkup, parahat hemem agdyber ýaşamalygyna akyl ýetirer, ýani düşüner diýip inanýan eken. Ol öz watany Şwetsiýadan başga da Russiýada, Fransiýada, Germaniýada hemem Italiýada işläpdi. Alfred Nobel 5 dili suwary bilýär eken. Rus dili, ingliz dili, nemet, fransuz hemem şwed dilleri. 1888 ýylda Alfred Nobel'i diýerligine jaýlaýar. Näme üçin? Beýdiýsem sözüň gün manysynda däli göçme manysynda düşünür. Onuň enesi Ludwig aradan çykýar. Habarçylar hem ýalňyşyp Alfred Nobel aýryldy diýip gazetde ýazýarlar we ýarag satýanyň ölümi ýa-da bolmasa dinamitin şahy ýa-da atasy aradan çykdy diýen sözler tutuş dünýäni aýlanýar we Nobel men adamlaryň ýadyna nähil bolup galarkam diýip oýaýar. Ahiram ýörite wesiýetnamany ýazyp goýar. 1896 ýylda Alfred Nobel hakykatdan aradan çykan soň onuň wesiýetnamasyny okuýarlar we güýje gelýärler. Wesiýetnamada şeýle sözler bar. Meniň gozgolýan hemem gozgolmaýan emlägimi jemläp puly urum. Ol pula bir anamdar bank şaýatlyk etsin, ýani bankda dursun. Oýumyň her ýylky girdejisi ýörüýte döredilen gazna geçirilmeli. Şol gaznadan hem her ýyl adamlarda iň köp peýda getiren adamlara, şahsiýetlere baýrak hökmünde pul bermeli diýip wesiýet etdiler. Puly 5 tany deň bölegi bölmeli. Olardan birinji bölegi fizikada eň uly açyş oýlap tapyş eden adama, ikinji bölegi himiýada, üçüncü bölegi fiziologiýada, lukmançylykda açyş eden belli bir zatlar oýlap tapan adama. Dördüncü, idealistik ugurdaky eň kämil çeper eseri teklip eden we beşinji bolsa milletleri birleşdirmäge, yer ýüzünde parahatçylygy, ünsüriň parahatçylygy öňe sürmäge uly goşan adamy baýrak hökmünde elbetde baýraga münasip etmeli we baýraga goşurmaly. Men esasy islegim baýrak goşurlaryna dalaşgarlaryň milletine düýbinden par goýulmasyn. Kim bolaýsyn tapawdy ýok, diňe münasip adam baýrak alsyn diýip gelip geçipdir. Şeýdem Nobel baýragy döredilýär. Başta Alfred Nobel'in wesiýeti adamdan arasynda uly gowuk galmagal döredýär. Onuň bir giden dogan garnaşlarynyň göz dikip alady edip näçe ýyllap garaşyp oturan pullarynyň, baýlygynyň, emläginiň, mülküniň gidip barýanyny görüp, wesiýetnamany hakyky däl diýip elan etýärler. Ýöne şeýle de bolanda ahyry 1897-nji ýylda 27 aprelde wesiýetnama tasdiklendi. Onu berja edip baýraklar goşurmak üçin 1900-nji ýyla çenli ýörüýte Nobel gaznasy döredildi. Onuň başdaky kapitaly 31,6 million şwed kronasy, başgaça aýtsaň 165 million Amerikan dollary bolupdyr. Ýeňjilen baýraklarym gymmat baha kagazlar bilen baglaşylan şertnamalardan düşen götürümleriň hasabyna tölenipdir. Ilkinji gedek halkara Nobel baýragy Alfred Nobel aradan çykandan
5 yıl sonra 1901 yılın 10 dekabrında goşurulýar. Ýagny 10 dekabr günü aradan çykylyp. Fizikadan ilkinji Nobel bayrağına rentgen şöhretini açan, soňra oňa öz adyny takan nemes beýik fizigi Wilhelm Röntgen münasip bolýar. Parahatçylyk ornuna ilkinji bayrağı bolsa halkara Gyzyl Has jemgyýetine esaslanarjy Jean-André Dunant alýar. 1968-nji ýylda Şwetsiýanyň Milli Bankynyň döredilmeginiň 300 ýyllygy münasibetli ykdysadyýat ugury boýunça halkara Nobel bayragyny bermek ýörüti karar edildi. Şeýlelik bilen 1969-njy ýyldan başlap ykdysadyýatda gazanylýan üstünlükler üçin bu halkara bayrak ýörüti belli bir şahsiýetlere goşuryp başlanýar. Şu wagtda çenli jemi näçe adam Nobel bayragyna eýe boldy? 2023-nji ýyla çenli Nobel bayragyny alan adamlar 970 tan. Bu bayragy en köp alanlar Amerikanyň Birleşmiş Ştatlarynyň raýatlary. İkinci ýerde bolsa Beýik Britaniýa, soň Germaniýa, Fransa hemem Şwetsiýa durýar. Nobel bayragynyň asla goşurulmadyk ýyllary bolupdyr. Ýagny olam uruş ýyllaryna düşendir. Ol wagtlar bayrak hiç kimin ýadyny oýnady düşmenler, dünýä ýüzünde. Käýil ýyl bolsa bayragym nasip adam tapylmandyr, şu sebäpden hem goşurulmady. Nobel bayragyny alan iň meşhur adamlar kimlerkä? Ýanky agzallarymyzdan başga da bu bayragy Amerikanyň prezidentleri Theodore Roosevelt, Barack Obama, Garaýagyl adamlaryň hukuklar ugruna görüşen Martin Luther King, Mikhail Gorbachev, dünýä belli ýazgylar Ernest Hemingway, Rabindranath Tagore açyşlary bilen şeýlehem dünýäni haýrana galdyrmak başaran Albert Einstein, radioaktivligi öwrünen Marie Curie ilkinji zenan hökmünde adamzatyň taryhyna ýyl galdyran adamlar münasip bolupdyrlar. Hakykatdan münasip adamlar bilýärsiň. Yer gelenini aýtsak Marie Curie Nobel bayragyna 2 gezek münasip bolan 4 adamyň biridir. Bulardan başga da pensilini oýlap tapan ilkinji antibiotik döreden adam Alexander Fleming, ýadro reaktoryny oýlap tapan Enrico Fermi mysal getirmek bolar. Nobel bayragynyň öz bolşly rekordismeni fizik Sommerfeld'dir. Elbetde bir näçe gede geçdipdim. Ol 84 gedek bu bayragy dalaşgar bolup, ýöne bir gedegen gynasat alyp bilmän. Bellikinde siýasatçy Mahatma Gandhi bolsa Nobel bayragyna 5 gedek dalaş edipdir. Ýöne olam mundan elbetde gynasatda beýnetip eken. Nobel bayragyna münasip bolanlara näme mesele goşurulýar? Bu bayraga münasip bolan adamlara ýagny ýüzüne Nobelin şekli ýerleşdirilen altyn medal, ýörüte diplom hemem pul fiýla goşurulýar. Nobel gaznasynyň gerdejilerine görä pulun möçberi ýylla ütkäp durýar. Şu ýyl meselem ol takminan 1 million Amerikan dollar bolar. Ýagny şoň bolmagyna garaşyk. Ene şoňa sözüň dol manysyny höwetlendirji bayrak diýsek bolýar. Dogry däme? Şu wagtda fizika, himiýa ýaly bir näçe ilmlere eýem höwetini artýar. Alan pul bayragyny Nobelçileň her bir zady soýar. Esasan alymlar bu ummatsız puly alymyň ösmegine ýa bolmasa adaty adamlaryň sowaýjyk zatlaryna soýarlar. Ýagny meselem jaý, awtolo, şoňa meňde dünýä syýahatçylyk etmek, isleýän arzu edýän zadyny almak, başgalar bilen paýlaşmak umman gazanagdan soň özüňkä. Ýöne bar puluny kelle gelmejek zatlary soňup, şu pul menne de bolsa bolmaýam diýdirýärler hem bar. Meselem Rus ýazgysy Ivan Bunin Berlin bayragynyň hemmesine diýen ýaly oturuşyklara gidip keyip tapa bilen soğuk geçiripdir. Britan bekimegi Paul Nurse bolsa bar puly Kawasaki mototsiklini her hili ütköjüklar bilen bedenmäge sarf edipdir. Öz hobbysi. Fransuz beýik şahyry Armand Sully Prudhomme öz ady bilen başga bir bayragy yglan edipdir. Albert Einstein bolsa bar pulyny gelnejeme, ýagny aýalyna beripdir. Bularam hiç geňdir dünýä diýileni. Nobel bayragyndan ýüze uran adamlarym taryhda elbetde duş gelýänanmaýan. Onun üçin belli Rus ýazgysy Lev Tolstoy mysal getirsek bolar. Ýazgy pulundan erwetlik gelýär diýenler. Şonuň üçin Nobel bayragyny almaktan boyun gaçýar. Nobel bayragyna höwesi bolmadyk adamlaryň ýene birem Fransuz ýazgysy Jean-Paul Sartre'dyr. Ol bayrak onun erkinligini elinden alar diýip gorkýan eken. Garap ine şoňa meňdeşdirler bilen Nobel bayragyndan ýüde urallar taryhda 1 ýa 2 däl. Nobel bayragyna kime goşurmalygyny kim ketgitdi? Bu bayragy nasipler saýlayan almy institutlar bar. Meselem lukmançylyk hemem fiziologiýa ugurlary boýunça Karolinanyň öz instituty, fizika, himiýa hemem ykdysadyýat ugurlary boýunça ýeňjiler bolsa Şwetsiýanyň ilmler akademiýasy ketgitdi. Edebiýat ugrury boýunça bayragy kimin münasipdigini saýlayan bolsa Şwetsiýanyň akademiýasy bolupdyr. Nobel bayragy nerede hemem nähili ýagdaýda goşurulýar. Nobel bayragynyň parahatçylyk ugruna nominasiýadan galanlary Stockholmda, ýagny Şwetsiýanyň özünde goşurulýar. Parahatçylyk ugrury boýunça fiýlamak dabarasy bolsa Norwegiýanyň Oslo şäherinde bolup geçýär. Parahatçylyk bayragyny Norwegiýanyň Nobel
komitetinin yol başçısı goşurýar. Dawara Norwegiýan karolym gatnaşýar. Bayrak goşurlyşy ýurdun paýtagtynyň meriýa zalyna geçirilýär. Galan bayraklary Stokholmda Şwetsiýanyň karoly goşurýar. Ol derece. Dawara şäheriň konsert zalyna geçirilýär. Soň bolsa şäher edarasynyň mawy zalyna 1000den gowrak adam üçin banket berilýär. Onun başlanyan wagty laýyk 10:00 gece galmagan bolar. Banketiň esasyny naharyny şol ýylla ýylyň aşpedy hormatly adyna münasip bolan ustad aşpedler beşerýärler. Nahara alınjak zatlar iň soňky portada çenli girliň saklanýar. Nahardan soň adatça buzgaýmak berilýär. Ýöne ýylyň ýylyna dowam edip gelýär. Ýöne onuň görnüşem öňünden aýdym. Ofitsiantlaň herse bir hereketi öňünden türgölleşen, sekundyna çenli hasaplanan bolýar. Banketde olanýan gapgaçlar 1991-nji ýyly Nobel bayragynyň 90 ýyllygyna ýörüýti $1.600.000 berip ýasadylanlar. Stola ýazylan taçaklar süpürgüçlen kemmeti bir çetinne Alfred Nobel'in suraty bar. Banketde dünýäň iň ussat sadanlary saat çalýarlar. Menüdaki naharlan bari Stockholm'un merkezindeki restoranda müşterilere ködürlenýär. Nobel bayrağının goşurlyş dawarasynyň ýene bir bölümi Nobel konsertidir. Onun aýdym sazyň dörli ugrlaryndan iň meşhur sadanlar aýdymçylar çykyş edýärler. Ýene bir gyzykly maglumat bolsa, Nobel bayragyna degişme hökmüni goşurlayan ýörüýti bir bayrag amma. Bu bayraga başgaça anti-Nobel, ýa bolmasa şu Nobel bayragy diýip biziň dilimizde şeýler görnüşläýdi. 10 sany şu Nobel bayragy her ýylyň oktýabrynyň başynda ilki gülküýüňi tutturýan, soňa meletde birazjyk oýlanmagan, mejbur edýän almy barlyklar üçin goşurýar. Bu baýragy 1991-nji ýylda Mark Abrahams hemem anan bolmajak almy barlygynyň ýazgylary adly degişme jurnaly oýlap tapýar. 2020-nji ýylda bu baýragy ýeňjitine berilen pul möçberi 10 trillion Zimbabwe dollary eken. Bu masal puly Amerikan dollaryna saplasak $10 tuğru giden pul bolýar. Elbetde oňa aýdyp duradyny näme değişmedi. Biziň günlerimizde şu Nobel bayragyny Harvard Üniversitesinden hakyky Nobel bayragyny alan adamlar goşurýar. Olar bu dawaran şanyna gülkünç eşiklerge ýerler. Ýasanma murt, sakal ýene şoňa menes bir näçe maskarat takýarlar. Ýeňjiler çykyş etmeli wagty 60 sekund. Kim şondan uzak geplese, dawarada ýörüýti bir 8 ýaşly gyzjaga ýerinden turup, "Betedeňde men ýüregim gysýa" diýip gyrma, dolyk guwa. Ýörüýti her ýyl şolan bolýar. Dawara adatça şu sözler bilen tamamlanýar. Eger bu bayragy almatyk bolsaňyz, alan bolsaňyz da hatam, 2 ýyl üstünlük hemraňyz bolsun. Hem Nobel hem şu Nobel bayragyny alan ilkinji adam Bart Knols'dır. Şu Nobel bayrağı nähil aman barlarlar üçin, öldürler üçin berilipdir. Adamların şu bir sözü köp gede qaytalaryna başdan geçiren duýgularyny öwrünenligi üçin yere gaçyp şol ýerde 5 sekunddan az yatan ümite mikrop ýokuşyp bilmeýär, şonu ýörüýti wagt sarp edip öwrünen üçin mugallimler hemem olaryň okuwçylarynyň näme üçin ýüreginiň gysýanlygyny şuňurçyny bilen ýaltanmak öwrünen üçin diýen ýaly gülkünç we aklyňa sygmajak almışlar şuna bil bayrağını eýleriniň ajaýyp eden işlerdir. Ene mehriban tomaşaçylar, gaderdan adamlar, hormatly watandaşlar Nobel bayragy hakkında, şu Nobel bayragy hakkında da ýörüýte belek geçik maglumatlardan daşlardan barat. Bir gepleşigimiz siziň göňüňizden turandyr we siziň üçin täzeçilik şeýle hem hakydaňyzda baky galar diýip ümit etmek bilen siziň bilen hoşlaşýar. Ýöne yeni bir tarapdan hesaplamada hoşlaşymda ogam. Türkmen portaly Elmydamy online. Ýadyňyzdan çykarmagy Elmydamy biziň bilen galyň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmekdir. Ýene küllerde görüşýänçe hoş sag bolun mehribanlar. Elbetde şunu bil bayragyny almajak bolun we özüňize gowy ýetirdim.